Assalamu alaykum deňi taýsyz aýdym sazyň eziz muşdoklary, mehriban watandaşlarymyz. Siz bilen bugün bir ajaýyp obadan giýjede gawatlaşýas. Ine Liverpool aýtynyň Saýdy Trawynyň gurkuny gurk goşýan ırsgally ajaýyp obadan toýbina özüniň ýokary hil hyzmat edişi bilen halkymyzyň bir şahatlykly toýly günlerini geçirmäge ýakynan ýardam berýän Balsayat restoranyna şahatlykly ajaýyp obadan giýjede gawatlaşýas. Bu restoranyň aýratynlygy barada aýtsak, özüniň ýokary hil hyzmat edişi bilen, özüniň obadanlygy bilen diýarymyza bir tanalýan ajaýyp obadan toýajaklaryň birini öwrülýär. Ine şu gün hem sanat äleminiň görnükli wekili, bizim ýaş estrada ýyldızymyz özüniň ýaşlygyna garamazdan ýetizlikini bilen halkyň söýgüsini gazanan ýaşlyň kalbyna müdümiylik orun alan meşhur aýdymçymyz Babajan Rozif bilen ýöte Babajanyň bir gepleşigine tomaş etmäni çagyrýas. Babajan, hoş gördük. Janyň sag bolsun. Şeýle obadan toý binalan işgärlerine, ýol başçylaryna pursatyn peýdanyp sag bolsun aýdýar sebäbi bize ýakynan ýardam berýärler. Video operatorlarymyz, studiýanyň ýigitleri sen bir gepleşiň geçirmäge ýakynan ýardam berip durdy. Allahan sonatda madam üstünlük arzu edýäs. Halkymyzyň bu günlerine şahatlykly, toýly günlerine şaýat bolmak mundan beýlägim nesip etsin. Janyň sag bolsun. Sağ ol Kerencan. Başlaýalım onda. Bir jonda gepleşigimize başlaýas. Bizden daşlaşmaň, bize de sizden ýakyn ýok. Ýör Babajan. Babajan, ilki bilen sana ullakan sag bolsun aýdýas. Wagt tapşyr gepleşigimize gelenim üçin muşdoklaryň adyndan, watandaşlarymyzyň adyndan sana ullakan sag bolsun aýdýas. Sunatda işiňde üstünlükler arzu edýäs. Janyň sag bolsun. Sağ olun. Maşgalaňda mudama agzy berilip höküm sürsin. Halkymyzyň gowy günlerine, şahatlykly toýly günlerine mundan beýläp hem obadan owazyň bilen, gowy energiýalaryň bilen, tanyslygyň bilen halkymyzyň toýlaryny bezemelde ha. Janyň sag bolsun. Babajan, gepleşiň ilkinji başyna diýilýär-de, her kimiň bir gepleşige çagyranmyzda muşdoklaryň tarapyndan, watandaşlarymyz tarapyndan bilmeýän zatlary bar. Awtobiografiýaň bilen tanış etseň özüňi muşdoklarymyz üçin. Kerencan, men Saýdy Trawyna dogulum 1997-nji ýylda. 14-nji mektebe, orta mektebe okuwa bardym. Şuýda Saýdy Trawynyň 14-nji orta mektebinde okudum ha. Doğru. Ana 4-nji synpda musikany şkol Çağlar Sunat mektebine. Çağlar Sunat mektebine okuwa girdim. Haýsy hunar boýunça? Baglama saguralyna. Şol taýda bilim alyp başladym ha. Sunata şondan başladyk da. Ana ejem ba, kakam ba. 3 tane gyzjygym bar. Onda maşgala 4 dogan. 4 dogan. Iň ulsy sen. Iň ulsy men awak. Babajan Rozif Saýdy Trawyna 1997-nji ýylda dogulan. Soň çağlar Sunat mektebine baglama saguralyna girdim. O 4-nji sınıfa. Onun baglama saguralyna şu özüň höwesiň bardymy sen? Bu saguraly çalmak. Evet. Ne tomaşaçylar diýär-de baglama saguralyna giripdir. Onun aýdyma geçkidipdir diýär. Kerimjanyň sebäbi bar da, men baglama saguralyna ýanky sınawda sebäp bolan ilkinji kakam bolýar. Kakam aýdym saz gowgar ýa. Onam ikinji adamam daim ha. Özüm musikant da. Sunatda işleýän Murat Kurbanov. Galypol gitdi. Ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Enne Babajan, şol sunata girmäňe ilki ýanky sebäpkärler aýtdyň da ha. Maşgalaňda senen başga da sunata işgär barmy? Ýok, Kerencan. Diňe özüň ha. Biraz sunata başlap. Şol çağlar Sunat mektebini gutarandan soň onuň näme bilen meşgulandyň? Onuň Kerimcan ýanky Murat Halipa öz daim şo ýanky kiçiräçik bir doglangylar zat bolsa ýanda alyp gitýär taýdym aýtdyrmagy. Ha, onuň baglama saguralyny öwrenip şo taýda hunar alyp, onuň gün aýdyma geçikdiň Halipa bilen kiçiräçik ýaş toýlarda doglan günlerde. İkinji aýdan aýdym ýadyma düşýärmi şo? İlkinji aýdan ýadyma düşýär. Giç bolar. Ine Babajan, adyň maksady näme Babajan? Babajan, adymyň maksady
neme babamın Babaňa miras ady goýup, miras adı goýulanda sebäp kaka birinji sınıf wagty babam aradan çykanda. Ondan sen dünýäge inen, men dünýäge kakam öz kakasyna şoňa miras. Şoňa miras edip kakasynyň ady däldi, şoňa mahsusrak Babajan diýip toýýarlar. Canı sag bolsun. Ine Babajan, seni şu gepleşige getirmegiň bir ulakan bir maksady näme diýip sen özüň düşünýäňdi? Kelince indi muştoklarymız bar bolsa edil Muştoklan bar bolsa, muştoklan bar Babajan sen. Men kän kommentariýalaryň okaýan, muştoklan bar, gowurýarlar, söýleýän, bir söýýän aýdymçylaryň bar. Halipalan ýollaryndan aýdýan, gow toýlary bezeýän, ha? Indi şu gepleşige gelmeň maksady näme diýemde, muştoklar üçin mi, özüň üçin geldiň, näme düşündiňmi? Indi muştoklarymız Seni ýakyndan tanamak üçin de bilmeýärler. Doğru. Şot näçe ýaşynda? 27. 27 ýaşynda, 27 ýaşynda töýlem şeýler meşgullyk gadanyň jegimjan üstünlügi arzu edýän. Suňgata hormat goýulýar, sarpa goýulýar, halypalar dinlenýär. Meşhur ezberli sadandar ýigitler bilen bir näçe toýlar alyp çykýan. Şu bir näçe toýlarda görýäsde internet platformalaryň üstünde, TikTok sahypaňda, Instagram sahypaňda täze döreden aýdymlaryň bar. Şol köpçüliklerin çärelerde owadan sesiň bilen, mahmal sesiň bilen sahnalarymyz bezäp, owadan aýdymlary halk köpçüligine ýetirýärdiň. Medeniýetimizin sungatymyzyň hak howandarlary, eziz arkadaşlarymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýaş zehinli aýdymçylar saýlamakda Türkmeniň altyn asyr wäsleşiginiň şäherlerine geçirilen Ýanglan diýarym telewäsleşigine gatnaşyp, şol telewäsleşikde ýeňji bolmak bagsyň meýesser etdi-de. Men anyk şoň näçinji ýyldygyny bilemok, şonuň bir ýyldaşlarymyz bilen şartlygyny deň paýlaşdyň. Ýene-de bir aýdyp bereň inşallah. Kerimjan, men ýaşlykdan arzu edýärdik-de, bir uly sahnada telewizorlarda görýärdik, uly sahnalara çykyp bizem bir aýdym aýtsak diýip arzu edip Şol arzularam amala aşdy. Näçinji ýylda? 2023-nji ýylda. 2023-nji ýylda, töýrem. 2023-nji ýylda hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň şah serpaýyna münasip bolup, Ýanglan diýarym telewäsleşiginiň 2023 telewäsleşiginiň ýeňçisi boldum. Töýrem köp bolsun muňa beýlegim şah serpaýlara münasip bolmak, Türkmenistanyň at gazanan artisti, Türkmenistanyň halk artisti diýen atlara münasip bolup, şol halypalar ýaly bir beýik derejäge ýetmeňi tüý sürekden arzu edýän. Sağ ol Kerimjan. Babajan bir näçe aýdymçylarymyz, halypalar şol sungat äleminde meşgullyk gazanyp türkmen sungatyny, medeniýetini östürmekde, daşary ýurt döwletinde de aýdymlarymyzy ýerine ýetirýärler. Sen durmuşyňda şeýle pursat boldymy daşary ýurt döwletini? Ýok Kerimjan, intak falan ýani arzumda bar. Arzumda bar. Olam bolar nasip bolsa arzu bilen. Halayan gow renkiň näme Babajan? Gök renk gow ýa. Babajan şutaýda sen muştoklan ýazypdyr. Babajan Rozif hakykatdan hem toýlary gow alyp çykýar. Toýda gow edýän hereketleri tansy, özüne mahsus gelişýär. Indi tans barada aýdanda şu ýaşlykdan tans höwes edýärdiňmi ýa-şo aýdym aýdyp soň tans öwrenip gitdiňmi? Tans höwes edýär, öýde kiçiräjik telewizor ýa magnitofon bardy jana. Aýdym. Şu wagtda muny nesip boldy gelecekde aýdymçy bolanda. Şu hereketleri ederin diýen ha. Ýöne o hereket bilen şu wagtky toý soýan hereketler dogry däldir. Sebäbi hereketler her toýa ýaraşar. Toýda hereket aýdym pursatyňda adamlar indi kän gow toýlarym bolýar, şowgunly toýlarym bolýar. Toýda gawatlaşýarsa bizem dogry gelýär. Käwür toý şeýle bir skuşnurak bolýar, gamgynrak bolýardy. Şonda adamlara bir bilýäsde görýän de adamlar el çarpalyň zat diýen, şon ýüregiň joşup aýdýam ýa toýysynyň bir şatlyk goşmak üçin aýdýam. Ýüregim joşup aýtýan Kerimjan, ýa-ni senem adamlara seredip gamyň otursaň toýun gyzyk bolmaýardy. Hakykatdan hem şu bag şeýni sen goşulşyp
adamlara bir şatlyk paylasaň adamlar hem açylmajagynam açdyryp bolýar-da. Niýetlek getiren soň toýuň şatlyklar Awa. şoňy geçmegi ýürüte bagşa bagly. Awa. Benim babacan sana meşhurluk getiren aydym. Saat 12 ýary. Saat 12 ýarynda käm ýazdylar haýsy aydym babajany meşhurluk getiren. Men şo wagtym kommentariýada belledim. Ýani ýakynda ýalňyşmasam çykdy şola 2024-nji ýyl. 2024-nji ýylda saat 12 ýarynda. Şol aydymyň bir maksady barada, after barada, ýa özlerden aydymyň ýa kömek eden halypalyňmy? Ya Kerimcan bu taýda aftra sazynyň umuman aydymyň düýbüniň after mende. Aftry Gazak aydym TikTokda öňümden çykdy. Özüm gowy gördüm. Ýani onuň sözlerine meniň sözlerim ýa-ni hiç ýyl gawat gelenok onky. Onuň studiýa baryp sözlerinde özümiz düzdük. Gelle şo wagt 12 ýar bilen gitdi şo. 12 ýaryna baryp taňdan ize gaýtjakdym. Şo taýt belim 12 ýarynda baryp. Indi aydymyň ady hakykatdanam näme bolup gitdi? Saat 12 ýarynda barjakdyryny gitdi-de. Ýaýdymyň asyl bir ady barmy? Aydym adyny ilka ortalaryndan zat bilmedik-de, ýani tap bilmedik onu muştaklaryny özü goýdy. Muştaklaryny özü 12 ýar diýip aýdym. Muştaklaryň adyndan hem sana ulakan sag bolsun aýdýasyň, üstünü arzu edýäsiň, sana çaýym bereýin. Bize himayetkar şeýle gepleşikleri ýazmaga giň mümkinçilikleri diýen özüniň obadanlygy bilen Saýat etrawyny görküne görk goşýan her bir şatlykly toýly günler, bakt toýlary, ýaş toýlary, dogulun günleri geçirmäge mümkinçilikleri diýen Bal Saýat restoranynyň işgärlerine, ýol başçylaryna, administrasiýasyna sag bolsun aýdýas. Gepleşigimizi ýazga düşürüp tomoşaçylarymyza şeýle gyzykly fursatlary ýetirmekde aýdym professional aýdym studiýanyň ustad video operatorlaryna sag bolsun aýdýas. Hemem ses ýazgylarynda sana kömek edýän M-Music Production studiýanyň ýigitlerine de sen adyňdan müştaklaň adyna sag bolsun aýdýas. Sebäbi şulaň saýasynda şeýle bir obadan gepleşik gadyrya. Babajan sana da sag bol. Jany sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Sunugat iň gowurýan dostum. Sunugat işgärliň arasynda sazandar ýigitler bolsun, aýdymçylar bolsun. Adam birini gowun edip aýdyp bilýär-de. Şolaň içinde iň gowurýan dostum. Merdan gowurýan. Diýelim. Bular sunugat işgärler birek-biremde ama arkalaşýarlar kömek edýär. Ya hemmesem gowar ýa. Olaň ezberli sazandar ýigitlerine sen şu derejä ýetmeňe şulaň ihlasy zähmetlerim ýatyr sebäbi köneden gelýän bir söz bardy, ýekäň çaň çykmaz diýe. Şular bilen bilelikde işläp, döredip, pikirlenişip, owadan aýdymlar döredýän. Elbetde. Aýdymçy sunatda meşhurluk gazandy, gowy aýdymlary ýerine ýetirdi. Şeýle aýdym aýtmagyňa ýa-ni halypaň bir ulakan, bir goşandy bar eken sebäbi seni ýaşlykdan çağa döwründen şol doglan günleri eltip aýdym aýtdyrypdyr, gowy aýdymlary ýerine ýetiripsiň. Onuň zergärlik sunugaty bilen hem meşhurlanýar babajan diýip ýyl içinde bir aýdylýan gurrun var. Ýani menem oňa kommentary ýazdym, ýigide müň hünärim azdyr diýdim. Sebäbi bilmeýädim. Indi hakykatdan bir şol zergärlik sunugaty barada aýdyp bersen. Indi Kerimjan zergärlik sunugaty näme bilen başlanmaz? Men muştaklara da size de gurrun bereýin. Kiçikam aýdym aýdýan, onuň ses ütgän wagt bolýar. Sesiň ütgän wagt bolýar. Şahatdan yetkinjeklige geçen wagt. Onuň şo döwürler kakam ilk bilen kakam sesiň ütgän wagt aýdym aýtsaň, soň geljenä azrak ziýany bar zat. Halypa da aýtdy, daýym Murat alam aýtdy. Onuň aýdym aýtmanyny goýdum men. Hiç ýyl aýtmadym, sesim ýognap başlady. Onuň ýani men ýene bir daýym bar. Ol zergar. Onuň oň öýünde kömek etmäge alyp gitýär öýüne menem kömek edýärdim öýünde şolaňkyda galýadym. Aýlap galýan wagtlarym bolýardy. Ana şo taýda özüm bir hili gyzyklanýan-da, sähelçe işine, ýekejek, kiçijek işine de kömek edip ondan şondan öwrenip gitdim-de.
Opşim Kerimcan hiç bir näl diýsen bir kazanç tarapdan hiç çekinemiz ýokdy. Toylara gidip şo toydan şagalanan galasyn gelen o toylara gidip ýa-ni bir döwürler neme dilýär da afarmylýan ýa. Öýleri gidip şolara media bezek işler, uyum, kejebe da bezedin. Onu sen umuman şol şagalangy toýluňlarda toy istemeli, hatta kamera çam bolup gördüm. Ondan udar neme kakılıp çalýan udarny çalyp gördüm ama. Ondan soň sesin zaýat başlansa onu ýene aýdyma başlaýar. Onuň zergarlyk sunugaty şu wagtam şu adam işleýän. İşden boş wagtda. Toydan gelýän studiýalyk işim bolsa studiýa barýan, bolmasa göni masterskoýma gelip işleýän. Töwerem. Jany sag bolsun. Buna gepleşimdiň şu ýerinde bir owadan bir ajaýyp aýdym bilen iýleşmemize muştaklaňa ajaýyp aýdym aýdyp bersem, hasam bular sebäbi sen bir aýdýan aýdymlaryny dinleýärler. Höwes bilen dinleýärler. İnternet platformalarynda görýäs. Bir näçe owadan ýerlerde sen aýdymlaryny goýup, ýyzdan klip edýärler, şekille singdirýärler. Bizim gowanýasda. Can sağ olun. Ýürete meşhur aýdymçymyz Babajan Rozef siz üçin owadan aýdym ýerine ýetirip berer. Dinleň, diýinjaly. Olu hagas bilen Kerimcan. Didene seyreşe dertledi kapos Köçege çıkman ağacan uradı ayaz Zoratsan 15'ine birden sey Zoratsan 15'ine birden sey Birini sevseniz canım ondurdu zapas Birini sevseniz canım ondurdu zapas Enelen gürlingir İnelen gürlingir Enelen gürlingir vay İnelen gürlingir hey hey Ağa imanının galısı var mı? Yüreğim ağrı verdi darısı var mı? Ağa imanın ne ağlısı var mı? Yüreğim ağrı verdi darısı var mı? Dar versen yüreğime yakadır ey Dar versen yüreğime yakadır ey Toylarına varsam canım armanım var mı? Toylarını soğsam canım armanım var mı? Enelen gürlingir, inelen gürlingir Enelen gürlingir, vay inelen gürlingir Alma pişkende gelin, teyine çıkende gelin Alma pişkende gelin, teyine çıkende gelin Yense saçı cemelek, birle çıkende gelin Yense saçı cemelek, birle çıkende gelin Hey, hey Eğer hayal etseniz birle çıkende gelin Eğer hayal etseniz Alma pişkende gelin Teyine çıkende gelin Alma pişkende gelin Teyine çıkende gelin Arka saçı cemelek birle çıkende gelin Yense saçı cemelek birle çıkende gelin
Babacan bir näçe kommentariýalarda yazykyldy. Dost hakynda bir aýdymam döretdiň täzelikde. Ol aýdymam bir populiarny gowaýdym bolup gitdi. Şol sunugata şu derejeye ýetdiň. O derecede şu halkyň bir gowunlaryna şaýat bolýan, halkyň gowunlaryna hyzmat toýlugyna hyzmat edýän şol öň gatnaşyp gören dostlaryň şu wagt saňa garaýşlary nähili? Şu barada bir düşünjäň näli? Bir ildeşlemde aýdyp beräýsin. Sebäbi ýigidi dostundan tanady ilýär-de. Çağalykda bir bolan döwür, kynçylyk dostlaryň şu wagt saňa gelişleri şolar barada. Aýn Kerimjan durmuşda bu. Her zat, ähli zat bolýar da durmuşda. Gowy zatlaram bolýar, yaman zatlaram bolýar. Dostlaryň gidenlerem bar, şu wagt ýene izine gelenlerem bar. Agam bar garasam bar diýär. Hawa. Ya canlar sağ olsun, hemmesinden gowy ýa. Dostlarym. Öyle. Ne şu wagt bir näçe gowy aýdymlaryny eşdýäs, bir näçe gowy kliplerini görýäs. Soňky wagt has gowy aýdymlar çykaryp başladym. Şoň syry näme-de Babacan? Syry ilk bilen amuşdoklaryň bizi gollamasynda. Syry esas şonda. Onam ýadosyz işlemekde. Biz muşdoklary begendirjek bolup işleýässäk ýeňiz. Bilýän köp istoriýalaryňda görýän sagat daňda da 3-4 dedim, ikilerde dem istoriýada goýan şu wagtam ýatymyz ok diýip. Indi aýdym aýtmagy hakykatdan bir gowy studiýa gerek. Bilýäs, gowy studiýalar kömek edýärler saňa. Şol studiýalara baryp şol daňa çenli sagat bir 3-4 çenli işlemeňde men pikir edýän-de näme üçin menem pikir edýän ýöne muşdoklaryň pikir edýän näme üçin bu wagt ýatanok diýe. Şo barada näme düşünjäň bar? Şu gün ýerden turýan meselem şu gün şu aýdymy ýa sazym düzjek ýa sözüm düzjek ýa şu aýdymy şu gün çykarjak diýip sagada umuman sereden anlatsyn hiç. Sebäbi sunuda işgärlerinde bolýar da bir aýdym haýyş diýerler, akşam toýy şonu ýetişdirmeli. Özüňem öten gün ýa akşam toýda bolýan, erteligem şo toýda şol aýdymy ýetişdirmeli. Hawa toýdan çykýas, sagada seretmän işleýäs Kerimjan döwre gara. Ýene 5 ýyldan özüň bir sunugda nähili derejede görüp berersiň. Yine 5 ýyldan şu an Farhad Öraýew näme derejede diýilmi? Farhad Öraýew, ýa şu an Farhad Öraýew görem meşgul aýdymçymyz, ýyldaşymyz, Gowanyas, Beganyas. Indi Farhad Öraýew barada aýdanda saňa kän kommentariýalarda ýazdylar, kän kommentariýalarny okudym. Farhadym hereketlerini gaýtalaýar diýip, saňadam diýilýändir şola kommentariýany özüňe okaýansyň. Şo barada bir durkeşär ýyleşem arasynda. Farhad Öraýew halipam diýsem bolýar. Gowy ýa jigsakymda gowy ýa menem gowy ýa kiçilikden hem aýdymlaryny dinledim. Hereketlerem şonu dinläp, şonu görüp göremsäň özüm gowy ýanda. Evet, öyle yerine yetiricilik diýen bir zat bar, Babacan yerine yetiricilik diýip. Şonu başarýan, biz hem görýäs. Toýlarda gawatlaşýas. Gowy tanslar bilen adamlara şol atmosferaň üýtgeýişini, toýun atmosferasynyň şu adamlar bilen işlemek aýdymça men pikir edýän de kynrak da. Sebäbi biz alyp barjylar gutlaw gelen adamlar gutla diýäs. Onuň gyra geçip durýas. Size kömek edýän ýerimiz hem bar. Toy esini hukman suratda davolyn etmek, rıza etmek bize bagylda. Ýene-ki toýlarda, ýene-ki gowy günlerde seni hyzmata çağırarlar. Gowy şatlykly toýlaryň şaýady bolady. Bu gepleşimden şu ýerinde meşgul aýdymçymyz Babacan Rozifoň bir joşgyna ajaýyp obadan aýdym bilen dowam ederiz. Dinleň, diýjäl. Varsan
saz çalındı. Oturdum soğan, ayna açıldı. İnayişiman, bana tavsiyan, yıldızlarım ay, öpüşünü besyen. İnayişiman, bana tavsiyan, yıldızlarım ay, öpüşünü besyen. Gülüm beni yazgar, senliyden ayıkla parayım. Bu gece kadar gece, ardın beyan edeyim mi? Lele, zorum yok, zarım var, arım yok. Düşünsene, şu dünyada senin ödülün yarım yok. Gitmelele gölem boşulmaz ana. Şirin şirin havada yüreğim var. Gitmelele gölem boşulmaz ana. Şirin şirin havada yüreğim var. Lele, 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 lele. Bereketle iyiydi. Yüreğde yerim, gözüme kaymak. Ağaranı saçım, ayıp görmüğün. Saçlarım yeni, üşünü üsyen. İnayi şimal, bana tavsiyan. Saçlarım yeni, üşünü üsyen. İnayi şimal, bana tavsiyan. Gülüm beni yazgar, sevmeyizden izla parayı. Bu gece kadar gece, ardım beyan edeyim mi? Lele, zorum yok, zarım var, arım yok. Düşünsene, şu dünyada senin ödülün yarım yok. Gitmelele gölem boşulmaz ana. Şirin şirin havada yüreğim var. Gitmelele gölem boşulmaz ana. Şirin şirin havada yüreğim var. Lele, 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 lele. Babacan köp sağ bolsun adiyas yerine etirip beren owadan aydymlaň üçin mudamasyň odusunu gardy we diýäs şu wagt şahyrlaň bir owadan boşluk ýadyma düşýärdi. Meşhur owadan aydymlar hakynda indi aydymsa dünýäni döwletli ojoklar bezeýär, ejelen huýdy sesleri her maşgalany mundan beýlägin bezemegiň ardy we diýäs. Jahanda adamzat döräli bäri dünýäde bolup meşhur bolan aydymlar Gülleri vasp ediyen bilbiller ýaly ata bagy çynnyň söýlen aydymlar. Toýhanydyr gül lewagyň çar ýany, aydymsadyr dokşulugyň nişany. Gadymy türkmeniň şöhraty şany, derde derman bolan alham aydymlar. Duňgurdap duran nur türkmeniň sazy, belentdendir şirin näzik owazy. Joşunludyr güýzi bahary ýazy, derde derman bolan alham aydymlar. Yürek telbas ursa aşkın bağına, kuşlar nağma kaksa erim bağına, çay başına, her gün seher çağına, derdimin dermanı bolan aydymlar. Halk aydymy mizemez, halkın aydymy, Türkmen bagşy saýar ussat aydany, ellerimizi yüregimize goýup aydaly, Babacan Rozif hakykatdanam bagşydyr, bagşy diýilýär. Ne Babacan sana şutayda ýürüten muştoklardan gelen bir sowal. Estrada aydymlary kän ýerine ýetirýär Babacan hakykatdanam halk aydymy aýdyp bilýärmi diýen soragy aydanyn bolandyr. Toýlarda da haýyş edendir. Ýöne men şu wagtda çen toýda halk aydymy aýdanyňa eşitmek hakykatdan estrada aydymlar bilen owadan aydymlar bilen bezeýän. Şu temada bir durup geçäýsek. Indi Kerimcan halk aydymyň ince sırları var. Halipalardan, ähli kän halipalardan, texnikalary var. Şolary öwrendim.
halk aydymy, estrada aydymy ýaly ansat däl-de. Däl o juda silsimleri, Silsimleri. teknikalary kıyın Kıyınrak, sebäbi. ha. Menem halk aýdym aýtmasamam dinleýän bilýän halypalar şo ýoldan o aýdymlar aýdyp geçdiler. Awa. Onuň halk aydymy gowgar ýandan. Özüm säle halk aydymymyz, öz aydymymyz. Türkmeniň aydymy. Hiňlenýärmi halk aýdymy? Hawa toýa baranda toýuň başynda ýaşullar Ýaşlylar üçin aýdyp ýaşullar üçin çay başynda dinleýärler. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimiziň şu ýerinde estradamyzyň meşhur parlak ýyldyzy Babajan Roziýew Türkmen halk aýdymy Ýar derdiňden diýen owadan aýdym bilen dowam eder dinläň diýenjaly. Ay gülüm ey arzu gülüm ey arzu gülüm yanımla aynar girdin senden ayrıya düştü yoluma yanımla aynar girdin yanımla aynar girdin Hey kulak koy aşıklarını Ay kulak koy aşıklarını Gel zarına yarlarına yarlarına Bağlı min zülfün tarını İmez etmen gül yüzünü yanımla aynar girdin yanımla aynar girdin İmez etmen gül yüzünü yanımla aynar girdin yanımla aynar girdin yanımla aynar girdin yar girdin Bereketli yiğitler Ay tarifin ayda dili Ay tarifin ayda dilime Ayda dilim Ayda dilim Ayda dilime Ayda dilim Oldu zaman etmedi kolum Ummanıdır bahay sağ soluma yanımla aynar girdin yanımla aynar girdin Ay sepet yeri
Bahrmani Ey Bahrmani Bahrmani Ey Bahrmani Rahim'in kıymetın gülü Ey dakhil olmadı ikimizi Yanımla aynar girdin Yanımla aynar girdin Ey dakhil olmadı ikimizi Yanımla aynar girdin Yanımla aynar girdin Yanımla aynar girdin Yar girdin Babacan köp sağ ol. Odan Türkmen halk aydımını yerine getirip beren üçün sana sağ olsun aydiyas. Yine şu tayda sana şeylere soru. Teze aydım barada öňde goýan maksadyň dost hakynda, durmuş hakynda, gyzlar hakynda, söýgü hakynda odan aydymlary yerine getirýär. Endi gelecekde nesip bolsa muştaklaňa haýsy temada o aydymlary yerine getirip berjek. Şol planlaň bolýar öňde goýan. Şo barada aýdyp beräsiň. Öňümizde Kerimcan Glavny tema sevgi. Söýgü temada. Şu arada sevgi temasında etjek, işlejek, döretjek aydymlarymız bagymyzda. Nesip bolsa Babacan durmuş toýuň şaýat bolanymyzda toýuňda haýsy aydymçylary getirip aydym aýtdyrmak isleýär. Kiçilikden arzum Farhad Öray. Farhad Öray. Nesip bolsa hemmesin o dişgärlerim tüvelem şeýle bir az wagtyň içinde yaş estrada yıldızımız boldum, yaşlığına seyretmezden. Şu diýende sunot, yaşımız sen mi käýe diýen ha? Şeýle bir bu toýlara bezeýän. Her bir sunot işgär öz nowatynda aydymlar aýdar, yaşlykdan höwesiň arzuwyň toýuňda meşhur Farhad Öray aydym aýtdyrmak toý soýdurmak. Nesip bolsa inşallah. Allah jan nesip bolsa şo günleriň şaýady bolady. Ine şahirler tema gelende haýsy şahirin goşgularyny gowy görýän, dinleýän, haýsy şahirin goşgulary aýdylanda şoňa üns berýän, hemde haýsy şahirin goşgularyny aýdym edip bir halk köpçüligine ýetirmek isleýän Babacan. Mahtumul Prağı. Sebäbi Türkmen halk aydymlarynyň kän sözleri Mahtumul Prağı. Akıldar şahirimiz Mahtumul Prağı goşgularyny aýdym edip aýtmak isleýän. Ine Mahtumul Prağı näçinji ýylda we nerede ýaşap geçen diýen sowala jogap berip bilersiňmi şo? Biz ara orta mektepde şu aydym sazyny islerip şo zatlary dinlemedik-de. Mahtumul Prağı 1724-nji ýylda Etrek Gürgen Sewitlerinde dogulýar. Meşhur akıldar şahirimiz edebiýatymyzyň bir görnükli wekili, kökü diýsegem ýalňyş däl. Sebäbi Mahtumul atamyzdan şu gün eçenli bir obadan goşgulary aýdym edip size aýdymyň üstü bilen aýdymçylar bizden bir şahiriň obadan setirlerini, Mahtumul atamyzyň obadan setirlerini halkyň bir gowunlaryna, şygyrlaryna okuyas. Janyň sag bolsun. Sağ olun. Biz ýaşlara şeýle ajaýyp obadan sahnalarda aýdym aýtmany, işlemäni, türkmen sungadyny döretmekde, türkmen sungadyny dünýä ýaýmakda giň mümkinçilikleri döredip berýän medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak howandarlary, eziz arkadagymyza, arkadagly, gahrman serdarymyza
sağ bolsunlar aýdýas, goý olan janlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Halkymyz üçin edýän bimeşwer aradalarynyň ýerine düşmegini, eziz watanymyza, gözel diýarymyza mudam gowulan, toýlulan toýlanmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Menem öz gezegimde çağlykdan arzu eden arzumyň amala aşandygy, uly sahnalara çykyp aýdym şu derejelere yetmeye arzu edip şu arzularımın amala aşandygy 2023-nji ýylda Ýanglan diýarym telewäkleşiginde ýeňji bolup şeýle derejelere, şeýle sahnalara çykyp arzularıma ýetenligim üçin Gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmuzy aýtýarys. Goýalan janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, tutýan tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Canın sağ bolsun babajan, ýöne biziň gepleşigimize gelip şeýle bir owadan gurrunlar berenim üçin, owadan aýdymlar aýdyp berenim üçin sana öz adymyzdan, dörejilik toparymyzyň adyndan sağ bolsunlar aýdýas. Ýene bir bellemel zat şu gepleşigi ýakynan geçirmekde şeýle bir muşdoklaňa owadan gepleşigi taýarlamakda ýardam beren, özüniň hyzmat edişi bilen, ýokary hili bilen tanalýan, owadan ajaýyp toý bina Saýid etrawyny görküne görüp goşýan Balsaýat restoranynyň işgärlerine, ýol başçylaryna, administrasiýasyna ýazga düşüren professional Aydın Production studiýanyň ezberelli ýigitlerine sag bolsun aýdýas. Studiýama moglanlaryna minnetdarlyk sözlerini aýdýas. Janyň sag bolsun. Indi babajan, indiki gepleşigimizde haýsy sunugat işgärini şeýle mawy ekranyň içinde görme arzu edýän. Ştaýda Kerimjan ilki bilene Balsaýat toý mekanyna, administrasiýasyna köp sag bolsun aýdýan. Onuň kameraçy ýigitlerimiz we studiýanyň işgärleri bar. Ýörite size gepleşige syýlap, hormatlap çağıranyňyz üçin köp minnetdarlyk bildirýäs Kerimjan. Sag bol, sag bol. Sen ýa soraňňa men ähli sunugat işgärlerini şu gepleşikde göresim gelýär, mawy ekranda göresim gelýär diýip sorag alyşyp özleri barada gurrun berip ýa-ni ählisiniň şu gepleşige gatnaşmagyna garaşýan. Öyle. Nesip bolsanda biz öz gezegimizde toparymyz bilen, döreji toparymyz bilen nesip bolsa indiki gepleşigimize gatnaşjak. Sunugat işgärinem her kimin bir öz halan aýdymçysy bolýar, sagdary bolýar. Gepleşiň dowamyna gyzykly owadan gurrunlar, owadan aýdymlar üçin babajan Rozif Ulakan sag bolsun aýdýas. Kommentariýada belläň indiki gepleşiklerde, indiki gepleşigimizde haýsy sunugat işgäri bilen gepleşik alyp barmak özüňiziň göwnüňiziň halaýan aýdymçyňyz, sunugat işgäriniz bar bolsa, biz ökman siziň haýyşlaryňyzdan amalaşyrs. Janyň sag bolsun. Görjeňiz mudam gowulyp bolsun, ojaňyza mudam toý bolsun. Yo'q shunday qaytim keladi, sizga bir gap aytgim keladi. Kursin ko'ngilning ko'chasi dema, yoshligimga qaytgim keladi. Dadam so'zin tinglagim kelar, bag'rida bir uxlagim kelar. Küçük yığlagim kelar, yoshligimga qaytgim keladi. Anam yapgan issiq nonlarini eslab do'stu qadrdonlarini
Sağlandım da o'sha onlarini yoshligimga qaytgim keladi. Olislardan chollar bir nigoh qaytolmasa mendami gunoh. Lik sevgimga begona guvoh, yoshligimga qaytgim keladi. Gahı safa, gahı da şafa, tashlab ketgan o'sha bevafa. Yoshligimga qaytgim keladi. Yoshligimga qaytgim keladi. Yoshligimga qaytgim keladi. Sog'indim o'sha onlarini, yoshligimga qaytgim keladi.